Salam berdim emam gaçyp gitýärler. Düşýäňmi? Biziň aramyzda bir muballyg bar, bir tebliğçiler bar ki olar biziň oglanlarymyza düşündirýär, namazy salam berdiň tamam boldy. Wessalam gitmeli diýýär. Bagzy guruhlary Pakistan ýalak ýerden ýazýarlar, Doga etmek namazdan soňra el galdyrmak şirkdir, haramdyr, bid'atdyr, pygamberiň eden işi däldir diýip aýtýarlar, düşündirýärler. Aýa namaz okypda namazyň yzynda oturýan adamlar näme diýip oturýarlar? Pikir etmeli. Gowja gulak asyň. Biz gözle Kuranyň aýaty bilen ahadyslar bilen aýdýarys. Aýtjak inşallah. Ýani Pakistandan ulamalaryň ady-da bar şuň içinde. Olar aýtýa, ýani sünnet ol bir zadydyr ki, pygamber eden bolsa diýýär. Emma biziň kitaplarymyz, Buharaý şerifiň kitaby, Ähli sünnet wel jemagaň has kitaplary Pygamber aleyhissalamyň sünneti ol zatdyr ki, çi fi'li bolsun, çi kowly bolsun, çi takriri bolsun, üçüjigi-de sünnetdir diýýär. Ha aýdan bolsun, ha eden bolsun, ha karar tapdyran bolsun, hemmejigi sünnetdir diýýär. Olar ýekeje fi'li bolsa sünnetdir. Pygamber emel eden bolsa sünnetdir, ýogam sünnet däldir diýýär. Ine şuňa dykgat ediň. Näme diýip namazdan soňra doga etmeli? Hudaý Teala Kuranda diýýär, Sure Gafyryň altmyşynjy aýatynda diýýär, Bismillahirrahmanirrahim. We kala rabbukum ud'uni estejib lekum. Ine şundan başga manany alýarlar. Şol tebliğçiler biziň oglanlarymyza başga manany düşündirýärler. Dilejek bolsaň Hudaýdan diläň diýýär. Näme pygamberden diläp kösenip ýörüňiz diýýär. Hudaýdan diläp diýipdi, Hudaý Hudaý Tagalaň özi aýtýar diýýär. Häliki şuny okýar, We kâle rabbukum ud'ûni estejib lekum. Menden diläň diýýär, men siziň diýýär, kabul edeýin diýýär. Ajap bir mana eder eken şeýdip düşündiräýýär. Hop. Innellezine yestekbirune an ibadeti seyedhulune cehenneme dâhirun. Ýagny Hudaý Teala aýtýar, Meni çagyryň diýýär. Ibadet, bu ýerde dawet iki form bolar diýýär. Bir addy dawet bar, bir ibady dawet bar. Bir dawetler bolýar ki, ýöne çagyrmak. Bir dawetler bolýar ki, ibadet. Ýagny her bir çagyrmak ibadet däl ki. Çagyrmak bar, ýöne dawet etmek bar. Eger bir wagt çagyrjak bolsaňyz diýe, çagyrsaňyz Allany çagyryň ki, Alladan şony islän, şo çagyrygy. Şonda meselem Hudaý Tagala size istijap etýärmi, etmeýärmi? Hop, namaz okydyk, nahar iýdik, gowy iş etdik, haja gitdik, sadaka berdik. Näme diýip doga etmeli däl? Şu eden zadymyzy Hudaýa kabul edewer diýip, şu Hudaýdan diläp dursaňyz. Eý bar Hudaýa dört rekat parz ýasyň parzyny okydyk. Şuny kabul edewer diýip doga etýäň. Oň içinde başga zat ýok. Ýene Alladan diläp duňda. Näme diýip eden işiňi, haýyr eden işiňi oturan ýeriňde dilemeli däl. Kyýamat güni şu oturan ýeriň doga etdimi edenokmy diýip şaýat boljak diýip. Änekini Şu aýany biz bilmesek, bize meňzeş bir meselede öňki geçen ulukan-ulukan mujtehitler şeýle magna edipdir, Sahibi tefsiri Keşşaf diýe. Keşşaf tefsiriň eýesi şeý diýipdir, Şu kowly men şuzyny terjih berýän diýipdir. Ybadet an ýestekbiru innellezine ýestekbiruna an ibadeti diýenden maksud, ybadetden maksud şu aýada duadyr we dilemek, islemekdir. Estejibden maksud kabul etmek we ijabet etmekdir. Ýestekbirune, innellezine ýestekbirune, ýagny tekepbur edýärdiler, ýüzüni dolaýardylar, olar ýestekbirunden maksud islemesizlikdir. Innellezine ýestekbirune an ibadeti, meniň doga, maňa doga etmekden ýüz öwrüpdi turup gitýän adamlar, seýedhulune jehenneme, Basymlykda olar jähenneme düşer diýýär. Näme diýip dilemeýärler olar? O dilemesizlik musrifilleň, israf etgüjileriň adatyndandyr. Mutrifilleriň adatyndandyr. Musrifin diýen innel mubazzirine kanu min ihwaniş şeýatin diýýär. Bir adamlar ki israf etýän bolsa olar şeýtanyň doganydyr diýýär. Ol şolaryň adatydyr diýýär. Mutrifin ýagny hoşgüzeran bir adamlar bihyýal oturmany özüni agyr bilýän adamlar şolaryň adatydyr diýýär. Bu depede mihrabyň depesinde diýen goýdy bar. Mu'min adam mesjide girende şu forum bolar diýýär. Munafyk adam mesjide girende eýni bir guş ýeke kafasa salnan ýalak bolar diýýär. Mu'min adam mesjide girende eýni balyk ýeke suwuň içinde gezip ýören ýalakdyr. Onuň üçin biz Hudaý Tagalanyň şundan şu desturyndan çykmaly däl. Hop, bir insan. Indi näme ýollar gelýär, şu ýollary men döredipdirinmi? Ýa maňa meňzeş döredipdirmi? Näçe-ha müň-ha ýyl geçipdir, şu form gelýänmişdik, indi bu günki gün Pakistan ýerlerden ýedi ýyl, sekiz ýyl, bäş ýyl okaýyp geläkene bu zatlary hemmeçigini dökmeli bize, şirk, bid'at, haram. Nirede bar bu zatlar? Femestekanu li rabbihim şu kelemäň özi boldy. Ýagny bir adamlar ki Hudaý Tagala boýnuny gyşartmaýardy, Hudaý Tagala baş eňmeýärdiler, Hudaý Tagaladan doga etmeýärdiler, şolary azap bilen tutaryn diýipdir. Doga etmek we el galdyrmak sünnet biziň kitabymyzda. Ve ahrejel Buhari fis sahih Kâle Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, Da'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sümme refa'a yedeyhi ve ra'eytu biyâza ibtayhi. Revâhul Buhari. Buhari şudur rivayet etýär, Pygamber aleyhisselam doga etýärdi, elini galdyrýardy, hatda gursa goltugynyň ak ýerini görýärdik diýipdir. Ne kadar galdyrylsa galdyryberýän şeýle. Hop, nirede bedgat, nirede haram olam? Ýani şu zatlar Sahyh Buharyda bolupda, aňyrbaş hadys aýtýan Sahyh Buhary. Şondan aňyrda muhkem hadyslar ýok. Şularda bar bolupda, ýene şuňa bedgat diýmeli, bir iddi bisewat. Bir iddi ki ilmiň lezzetini heniz almapdyr, dört kagyz okyp, gelip älegine haram, bedgat, şu zatlary edip, biziň Ybadat kylgyl emma ybadatyňa ittika kylmagyl diýýär. Biziň aryflarymyz. Ýagny ybadat edeňden soňra boldy tamam boldy diýýär. Indi hem aglarsyň, gije ýeteňde aglarsyň, Hudaý Tagala şu ybadatyňy kabul eder ýaly. Namazyň ýogsam kabul däl. Doga zary bolmasa namazyň kabul däl. Ýöne mesjide geldiň gitdiň ol bolmaýar. Ýüregiň bilen aglamaly ki namazyň Hudaý Tagala kabul etsin. Näme üçin sen turup gitýäň namazdan? Doga etmäni. Ýene bir hadys aýtýar. Kana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýed'u dubara kulli salatin rewahul Buhari. Pygamber aleyhisselam hemme namazyň yzyndan doga etýän şekilli. Fi'li dälmi şular? Hani Sa'ib bin Ýezid an abihi enne Nebi sallallahu aleýhi we sellem kana iza da'a rafa'a ferafa'a ýedeyhi we mesa'a wejhehu bi ýedeyhi. Rewahul Beýhakki fi Da'watil Kebir we kezalike fi Mişkatil Mesabih 198-nji seferinde. Ýagny her wagt Sa'ib diýen adam Ýezidiň ogly, o-da atasyndan rowaýat etýär, Pygamber aleyhissalam her wagt doga etse iki elini galdyrýardy, ýüzüne süýkeýärdi, şu form etýärdi diýipdir. Bagzylary şolaryň bagzylary aýtýar, Kemedelen bir özüň doga etseň zereri ýok. Üşüp doga etmäň. Üşüp doga etmek haram. Pygamber aleyhissalamdan sabyt bolan zat däl bi diýip aýtýar diýýär. Olar bir adam dedi ki, şu hadisiň umumydygyna, fi'liýu, kowliýu, tahriri bardygyny bilmäni, gawaidi usuly tanymany, usuly gawaid, usulyň kaýdalarynyň tersine höküm berýärdiler bidelil, haram we bid'at diýýärdiler, ol adam, ol adamlar agideten we amelen sünneti Resulullah muaryz etdigidir. Sünneti Resulullany agide ýüzden we amel ýüzden inkar etdigidir diýipdir. Her kim Pygamber aleyhissalamy inkar etse Hudaýy inkar etdigidir. Ýagny bir adam höküm berjek bolsa, deslap şony usuly tanymaly. Usuly tapmasa, şoň kaýdalaryny bilmese, ol adam höküm berip bilmeýär. Hökümi-de bilmeýär aslynda, hökümiň nämedigini-de bilmeýär. Ýagny haram boljak bolsa, elmi usulda bir çiz, bir zat nehýi jazym bilen sabyt bolmaly. Bir zat, bir çiz, bir şeý. Mekruh boljak bolsa, nehýi gaýry jazym bilen sabyt bolmaly. Şu zatlary bilmeli. Onuň üçin, ýagny el galdyrmaly dä diýen zat nehýi gelen ýeri ýok. Nehýi gaýry jazymda-da ýok, nehýi jazymda-da ýok. Binaberin, el galdyrmak bidgat-da däl, haram-da däl, belki sünnet. Kâle Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber aleyhisselam aýtdy, Innallaha hayye kerimun yestahyi izâ refa'ar-raculu ileyhi yedeyhi en yerudduhumâ sıfran haibin. Ýagny Hudaý Teala utanýandyr, bagşyşy kändir, haýa etýändir ol bir adamdan el galdyryp, köplerçe el galdyryp doga edip Hudaýdan isleýärdiler, Onuň üçin Hudaý Tagala şolara bir zat bermese, şolary boş kowasa, habyn suratda kowasa, Hudaý Tagalaň özi utanýandyr diýýär. Ýagny hiç wagt kowmar diýdigi-ha. Şuň hakynda täkit edip ýene aýtýar, Kala Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Kalal Hafizul Heýsemi, Rijaluhu rijalus sahih, bir aňyrbaş täýit şuda adam, Ferefa'al ýedeýni fid-dua ba'des-salat, ba'det-taam we gaýru zalike meşru'un bih, umumun hazeýnil hadiseýnis-sahiheýn hatmen leýse bibed'atin we la mekruh. Ýagny aňyrbaş täýit şahsyýeti täýit bolan adam, şu Hafyz al-Heýsemi diýen adam, Pygamber aleyhissalam şeý diýip aýtdy, Iki elini götermek dogada namazdan soňra, azan, kaza, kaza, nahar iýenden soňra we başga haýyr işleri, meşru işleri edenden soňra iki elini galdyryp-da doga etmekligi sünnetdir, gowudyr, bidgat-da däldir, mekruh-da däldir. Ba'zy ulama Pakistan Birinjisi Mowlana Muhammet Ferid Zerbugy diýýär. Şu Darul Ulum Hakkaniýaň muftisi şol aýtýar, Pygamber aleyhissalam desti jemi namazdan soňra doga etmedi. Her bir namaz bolsun namazdan soňra doga etmedi diýip aýtýar. Her kimiň-de iddiasy bar bolsa, hadysy bar bolsa aýdasyn diýipdir. Şoňa-da şu jogap kitap şu jogaplary berip ýazdyk şoňa. La ýežtemi'u mele'un feýed'une ba'duhum we ýu'amminu ba'duhum illa ejabahumullahu teala rewahul hakim. Pygamber aleyhisselam şeý diýdi, Bir bölek adamlar üýşmer, bagzysy doga edip, bagzysy ämin diýmer, meger inki Hudaý Teala şony ejabat eder diýipdir. Şoň dogasyny kabul eder diýipdir. Okaýan namazyňy, iýen tagamyňy, eden haýyr-hasanatyňy doga edip-de Hudaýdan isleseň, doga etseň Hudaý Tagala hökman kabul eder diýipdir. Bir guruh-da bolup diýipdir. Meleun, mele ýagny bir köp adamlar. Köpüň dilegi göl bolar diýýär. Ýagny kän bolup doga etseň, başga adamlar-da ämin diýse, Hudaý Tagala şony ejabat eder diýipdir. Indi biziň etýän işimiz. Biz nireden öwrenip şu işi edipdiris? Biz özümizden çykaryp edäýmikak? Bir bölek, bir million, million ýarym, iki million türkmen bar Iranda, şolar özleri döredenmika diýseň, olar meselem çuňňur ýerden, ylmyň çuňňur ýerinden gelen adamlar, olar gowy bilýändir diýseň, biziň fykh kitabymyz Nurul Izah, Şernepnalyň kitaby, fykh kitaby şeý diýýär, Ve ýustahibbu lil imami ba'de selamihi en ýetehawwele ila ýesarihi litetewwe'e ba'del farzi lima rewa in kâne mekânel musalli ýeşhedü ýewmel kyýameh. Kyýamat güni musulman adamyň oturan, namaz okaýan ýeri eden dogasy şahadat berjek bolsa diýipdir, şu adam, şu biziň ulamamyz şeý diýipdir fykh kitapda. Ymam salam berenden soňra sol tarapy bilen aýlansyn diýipdir. Sol tarapy bilen aýlanandan soňra doga etsin diýipdir. Kala Resulullah rowaýatda şindi ýene. Kala Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýewme izin tuhaddüsü ehbaraha. Kyýamat güni diýipdir bu aýany şu aýany deňäpdir. Kyýamat güni ol musulmanyň oturan ýeri eden dogasy şahadat berer diýipdir, habar berer diýipdir. Ve ýustahabbu en ýestakbile ba'duhun nase biwejhihi lima fis-sahiheýn we gaýruhuma kânen nebi sallallahu aleýhi we sellem akbala aleýna biwejhihi Rewahul Buhari. Buharyda şudur rowaýat etýär, Mustahapdyr, beter söýlendir, beter gowudyr, namaz okaýandan soňra ymam dolanyp, adamlara garşy ýüzüni bakdyryp, doga eder diýipdir. Hem çynan eki Pygamber aleyhissalam ýüzüni adamlara garşy bakdyryp doga etdi diýipdir. Ondan soňra näme eder diýipdir. Indi biziň etýän işlerimiz-ä şu namazlarymyzda. We ýestagfiruna eýl imamy wel kowm ýestagfirunallaha istigfar aýdar diýipdir. Imam we yzyna uýarlar. We ýakraunal muawwizat Kul auzu bi rabbin nas kul auzu bi rabbil falak aýy Kurandan Kurandan aýy okuýar. Liqowli Ataba ben Amir razyýallah emere fiyye Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Akabe diýen adam Amyryň ogly, ra, sahabaň biri, Hudaý Tagala şondan razy boldy, Bize Resulullah emr etdi, En akra bil muawwezeteýn fi duburi kulli salatin, her namazyň yzynda Kul auzu bi rabbin nas bilen Kul auzu bi rabbil falakyny okyň diýdi. Biz-de bir aýa Kuran okaýarys. Başga niresi şuň şirk, niresi şuň haram, niresi bedgat şuň? Etýän işimiz Kurandan doga okymak, aýat okymak, el galdyryp doga etmek, şuň haýsy ýerinde bedgat zat bar? Palan ýerde palan gürrüň boldy diýemzok ki. Hudaý Tagalaň aýaty Kurany okaýar. Ondan soňra näme iş etýär? Ve yusabbihun Allah Teala selasen ve selasine ve yuhammidunuhu kezalike ve yukabbirunuhu kezalike summe yekulune la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ondan soňra tesbih çekýär. 33 sefer Subhanallah aýtýar. 33 sefer Elhamdülillah aýtýar. 33 sefer Allahu Ekber aýtýar. Ondan soňra La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamdu we huwe ala kulli şeýin kadir diýip aýtýar. Biziň etýänimiz şu kitapdan şi. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.